Men baklı bilvin tayraya taşlarımı şimal oynaya deruşan bu elim oşur Gödelikten yüreğim coşur Bu gece yıllar arattatman Acayip cadılı görünüş düşemengde ya Men çeyle bağıtlı atmanla dolanay Demin tatlı şığı bak öçmecik tüyü Yılgır işte şeyle delkin bir uç bak Şirkim yürük sesin dinlep yarın gözleye Şoğun şatlık gülkü bolsun mıdan sana yar Demin tatlı şığı bak öçmecik tüyü Men baklı bilvin tayraya Taşlarımı şimal oynaya deruşan bu elim oşur Gödelikten yüreğim coşur Bu da sana daşından hem oku. İngo gece diye, he? Sağ ol ediydim. Allah can men gowar yedi. Ediydim. Şutak gelenmedi göre ingo okusunu troll bolami. Bolya. Häzir iki jymyk dur. Şutayny göreýin birmi çagarar. Oy. Şutayda trollýarmy? O däl gerek. Ýür. Şutayda trollýarmy? Yok, yürümedim atışım. Yürün. Anlatayım görelim. Yürü. İngosuna oturya sebe bu men doğranğınım. Bolamy, garajam. Yürü. Wow. Şutak yereleňmi? Yok. Yokmu? Yok. Şutay nähili çagalar? Ha? Garam. Şutayda. Oturulmuştaydı. Oturyaz. Bolu şutayda oturýar. Garam futbolu gowurýar. Şutayda oturýar. Yürü. Gel. O, Real kelme garam. Madrid. Real Madrid. Kavuşuňyda çykaryň çagalar. Komandamda hoş geldiňiz. İşiňizde üstünlük arzu etdi. Sağ olun köp. Dinleýän Mahym Merdivna. Şu kapyň adyna ýene bir garaşyp durda, aşpaz bolmana gelipdir. goý garaşmasyn gidiversin. Duşumyza berilen wagt ýam tamamlandy. Ondan men toý mekanymyz üçin saýladym aýam aşpedy. Düşündim. O nähil sayladınız aysiz? Men yürütü Dubay'daki bebek restoranından işten çıkıp Dubay'dan şutak uçup geldim. Özüm men Azerbaycan'daki Emin şefin komandasını işledim. Biz Kalkutta'da geçirilen konkursta birinci yer aldık. Tanıdınız mı men? Emin'in yanakta. Garaz gepin tümmek geri men sizin toy mekanınızda şef bolýan. Be, Ünsli dinlen. Ýöne men bir şertim bar. Bana kömekçi gerek. Sağ elimem gerek, çep elimem gerek. Şu kömekçiň men ne? Men sen sağ eliňem, çep eliňem. Tüňü sen özüň may? Howa men özüm. Kopya däl, orijinal. bağışlan. Birçe sorulma. Siz näçe ýaşyňyzda? Bu nähili siz näçe ýaşyňyzdyr? Men hapda sizin poçtaňyzda barmadymy maglumat? Okan radiyal kadrymyz bolýar. Otursam mora? Oturun. Bolýar. Mümkin bolsa men tanıştyraýyn. Muňa ady taňy, biz bir mektepde bile okuduk. Bu şeýle urutsa, şeýle urutsa. Ağa, men Tanrı verdi. Howa taňry berdi. Öňbüň bilen bir mektepde okapdyk lan. Ha. Klassa buňa tüňü diýediler. Tüňü sen. Jenap, şu ýerde şu gödel gyzyň ady Ayparça diýip dur. Dogry dämi? Howa ay parça. Ýöneşi ejimda ýaltanýam, näme ay näýir ýarada parça diýip goýberýärler. Men o mektepde goýan atym maňa tüňü diýdiler. Ýönünde men tüňü däle seredim. Güllala goýja. Şoň üçin sizem ay diň parça diň tüňü diň birde diýseňiz bolýar. Bolýar. Tüňi, taňly. Tanrı verdi.
Vapşeto, ştayda meninni şef. Sizin hem işgarlarınızı bana şef deysin. Bolya, şef. Şefin kömekçisi. Hawa. İkiňizde de bir şertim var. İkiňizden taam taýarlaýaňyz. Men dadyk görýän. Aha. Soň kimin şertini aýdaryn. Bolya. Innemen gitmeli. Ha. Küçücük bäwejigim var. Vay Kızlar kudu. ýa diýdiler. Şoň üçin Vay wahe. men howluk maç gitmeli. Sag bolun, görüşýänçä Bolya gerim. sağolun. Vay taňy. Men sen şeýle bar görürsüm ýeli ho mektepde urma ýadyňa düşýänsi. Çağan gızgın galan wagty imdirsem bolýarmy? Bolýamy däl, hukman emdirmeli. Sebäbi ine süýdi iň gowy derman çağı üçin. Gyzyran wagty suw dolanşygy bedenine kadadan çykýarda. Ine süýdünne çağa gerek suw amma ýokmama hemme zat bar. Wagt bolanlar han gradusny alalım. Kızgınçyga düşüpdir. Way gowdany. Men size häzir dermanlaryny ýazyp berin. Indi men özüm gyzyrsam, eje gyzyrsa, çağany indirse bolýarmy? Onu da emdirmek bolýar. Dümegli wagtyna içe çağany emdirip bilýär. Emma ine gyzyrýan bolsa, onu gyzgyny düşürmeli. Men häzir size şu dermanlary ýazyp berin. 3 günden barlyga gelär. Çağany ketellen gorayan güýç ol immunitet. Immunitet näil düşünürsem bolar? Ha mysal üçin çağaň bedenini gorayan bir näçe sany esker gödüňine getirip görüň. Çağa içetini emse şol eskerleň sany köpeýär. Ine süýdi wajyp. Wah bilýänle. İşten geldim emdirýän ýöne işleýän wagtym çüşe bermeli bolýarsa. Gowy süýt berýän bolsaňyz hukman bilmeli zat. Şol süýdüň düzümine şeker az mykdarda goşulan bolmaly. Gynansaňam häzirki wagtda dünýä bazarlaryna meşhur gowy süýtleň ählisiniň düzümine şeker köp. Şoň üçinem dünýä statistikasyna soňky 20 ýylyň içinde çağalarda endokrin keseli köpeldi. Şu wagt biziň ýurdumyzda arkada medklaster çağa süýde öňürilip başlandy. Sağolun. Ine şo süýde şeker juda az mykdarda goşulan. Ol ine süýdüne juda ýakyn edilip çykaryldy. Ýöne men Lukman hökmünde ilkinji ýerde ine süýdüni bermek maslahat berýän. Bolýar, sağolun Lukman. 3 günden getirerim. Bolýar, Sağolun. tagyn. Oğlak, qaydım. Yankın ýaly tamdyryk içine gowraň salma. İlki elini salyp, ýüzüňe kese soğuk yapmaly. Bolmasa ýüzüň ýanar. Yansın. Elinde hamir, daşda görüň saçak, tamdyr, keramatly zatlaň ýanyna ýagşy niýetde bolarlar. Yaman niýetde bolma. Eje senem ýagşy niýetli bolmalla. Hiç kim bize töhmet atmady. Özüň çyşyr gaýtdyň. Agay, ýatlatma şolar baga. Ýatlatma. Ýadyma düşdi, içime od alyp barýar. Çykar kowsam ýadyňdan. Eje, men gowsyp ölüp ýatamok. Ýöne gülleje şondan şta gelle sizden ötünç soramana. Ýaşam sizden uly. Akıl satma maňa. Akyly men satar. Yo, akyly muçjak berýän men. Muçjak. Eje, men size bolýar diýip söýmeýän oglanyma barsam gowmy? Agay söýmeýän oglanyny diýip sen görmeseň mente. Duşuwa ma görüňok. Eje, men şol oglan suratda görüm hiç halamadym da. Vay, mekçi näre çykýan sen, ha? Mekçi durmuşa çykýanmy sen? Mekçi çykýan bolsa otursak da aşýar bolar. Arry ýol otur anna. Eje, ne şum sizin gowy niýetiňiz? Yanny. Vay. Vay bek. Sen arly bardadym yanjak amen. Vay, yannelim. Qaydım bolsa da aňsat del. Salamu aleyküm. Wa salam gelçigim. Gowy ýagdaýlaryňda işleýän tamamy? Owa, Hudaýa şükür. Saglyk aýallygyna getirdim. Owy. Wah, men seni mazara goýaýdym öýdýän. Ýok, lan. Osmanjan üçin makbuk sargapdym. Olum gelipdir. Oňa da pulum ýetmedi, taňa jaň etdim. Pul ýetirmek mesele däl aýallygyn. Ýöne öz gadany bolsa gowy bolmazmy?
Wah, özü gazansa oňa ýetes zat ýokla. Ýöne ol mektep okuwçysy. Daşyndanam saatçylyga gatnaýar. Öýe şo diňe ýatmaga gelýär. Näme deliysen? Şu pul eksancak göle düşýär. Göle alary. Gölemi? Hawa. Giň ýataşyk salars. Osmanam baksın, iýimin suwuny bersin. Mal bolsa veterinara ma çağırmaly bolar. Çağır bersin, çağa dälen ullukan olan aýallan. Garaz gölejikler baksa täze ileçenni. Ikesse köpölýär şu pul. Makbuňa mikisdişýär. Gazany bolsa gymmatynda düşünürüm ka diýen aýallan. Dogry maslahatçygym. Şu Osmanjan oglum sen ýaly bolsa men armanym ýokda. Davutcan, Davut. Ha Ha, ýenjen. berdimi sen? Vay kazgana gaýtdy. 3 gün bermeliydi dermanını. Böyle. Uy, dermanlarını Uçana. maşina koyupdyrna. Häzir getirer. Ha, süýdem çalşdyk. Şunu bermeli bolmy? Böyle. Ağam sen oğlan näde öýlenje? Näme diýjek bolýan körpä? Oğluk meň bilen söýüşdi. Şonu aýdaýyn ekkelimi? Ay 50 ümet gydalýan diýip begen görme diýjek bolýan. Dagduara bir benden gıysa nasıl taatçık bolsam, dilim ýuwdy bolsun. Oğluň aýagyny bolsam maýlanıp geçkin. Ağam. Sağlık dämi? Su gerekmi? Ya gowy. Ağam, o maşin sizinkimi? O maşin mi? O. Siz nereden geldiňiz? Ecem. Allah. Ağam, iPhone'syň aýdyňyzmy? iPhone gerekmi sana? Şoň üçin sim kartany çykar boldy senki. Maňamy? Çyndanam. Oýun etmeýdi ağam. Mel ağam, sim kartaňyz. Sağ olun ağam. Sağ ol ağamcan.
Gıydım, ağırma. Bar bolan nepes uç. Läle bu sen kakaňa? Ha. Siz kim bolýaňyz? Belki men ejemsiňiz. Lale. Gıydım. Bu sen mahkemeciň. Körpejigim. Tanamadyň mı? Men seni kucaklasam bolýam, Lälem. Lälem. Mahmecem. Gıydım. Maňa sen pasportyň gerek. Viza ötmeli, bilet almaly. Bolýar, bereyin. Ýöne nire uçmalymy? Hani sana mahkemeciň düşünýär. Ozal hemme işlemidi dükanlaram, sıhhatlaram mahkemeciň öredirdi. Indi sen öretmeli bordun. Hemme zatlar mahkemeciň düşünýär. Bolýar men gideýin. Bolýar tawal. Läle sen İstanbul'a uçýan. O ýerde Ulu İstanbul fuar haly sergisi geçirilýär. Bir hepde dowam edýär. Bu serge bütün dünýäň haly fabriklary gatnaşýar. Öň her ýyl men etýädim. Indi bolsa sen gitmeli. Ana şol gyrmyzy hala seret, şonu men getirdim dä sergiden. Biziň halymyz ýurdumyzyň gaty kän öýlerine ýazylgy. Biz iň gowy hallary saýlap getirýär. Eýýäm 20 ýylyň dowamyna. Innem şol işi taňanan ýaz. Näme üçin maňa? Kakaň şu biznesi inni sen ýöretmeň isledi. Menem onu eşitdim molin, şu ýere uçup geldim. Anna, men sizi işsiz goýup durunna. Yok Lälejan, men öz ýan ýoluşyma kömek etmeli. Ol uly toy mekan açdy. Menem şol ýerde menejer bolup işleýän. Ýoksam kijijik bäbejigim emma, tejribeň we kömek etdiýdi bolin, menem ýan ýoluşyma kömek etmeli bolýanna. Lälejan, men sen şeýle bir görüsüm elýärdi. Menden beter enem. Enen ýadyňa bir düşýärmi? Düşýär. Tokkunamadım diýerdi. Hawa. Jigirdek bilen toşap baryp berýän ýadyma düşýär. Peşany urnaýardyk. Kravatda, peşanada ýatýardyk. Hawa. Her gezek düşeklerim sen maňa daşatýardyň. Inni ýadyma düşýär. Hawa. Ýöne men siziň ýadyňyza düşmedim. Lälejan, sen hemişe biziň ýadymyzda. Hasam enen ýadyna. Enen sadyga bardy. Mamaňlara bardy. Ol seni gaty kän özledi. Kän ağlady. Näme? Men tapmaz ýaly men iňňemi? Enen gorkdy. Goýaýda. Biz sen birinji klasa gidende mektebiňe bardyk Lälem. Şonda maýsegenjem öňümizden çykdy. Ejemiň alkymyna geldi-de. Ozala men gyýdymy kakasy goýduňuz. Innem bolsa ejesiz goýjak bolýaňyzmy diýdi. Ýene-de bir gezek men gyýdymyň ýanyna ýanaşsaňyz, men özüm otlaryn idi. Ejem şondan soň gorkup 3 gün yaraman ýatdy. Agdy uçuklap. Enem näme üçin kakam öýürdi? Kakam näme üçin bizi taşlady? Durmuş akyl ýetirerden çylşyrmlarak Lälem. Ýöne mene bakışyňa bagly diýen. Nähili baksaň, şolar ýalagyn bolýar. Kynurmasaň saňa bir sorag bereň. Ejem täzeden nikalaşdymy? Hawa. Durmuşa çykdymy? Mamaňdan sorap bardymy? Men bilemok, men o wagt gaty kiçdim, çağıdym. Ýöne mamam ejemiň barany halany. Menem halamok. Ejem şoňa baransaň meni internada berdi.
Meni diňe mamam ezid görýär. Sen ece boldun mu lälem? Hawa. 4 ýaşly oglum Mahmudcan. Tugulum. Eneň begener çoğluň balygyny bilse. Gidäýel eneň ýanyna, ha? Gelle. Dur. Ece otirsin gowmýadayla. Salam haýdym. Ece teret, bu sen aktaň. Läle. Hawa. Balam, şu Gülyakany maňa enem ýadygerlik berdi. Men eneme de öz garrynysy şunu ýadygerlik beripdir. Balam, şunu al. Men saňa ýadygerlik berýän balam. Egerde men şunu şu Gülyakan saňa gowşuryp bilmän ölen bolsam, Ececan. men armanly bolurdum. Ececan. Men ölen Ececan. bagtly. Men öz arzuma yettim. Ececan. Men öz arzuma yettim balam. Ececan. Ece. Ececan. Balam. Läle gitmeli. Aglamasana. Läle gitmeli. Bilýänmi? Läleňem oglujow bar. Sen çoğluň bar, Ece. He? Men çoğluğum Hawa. mami. Men çoğluğum mami. Hawa. Vay men çoğluğum mami. Hawa. Hudaý jana şükür. Şoň üçin Ece Berenne sen şükür, aglamayda. Hudaý Sen gowsy jana. dileget. Berenne Eneleň şükür. dileglerini perişteler Berenne ämin şükür. etýär. Hawa, dilek edeyin. Ayt kıyım, näme dilek edeyin? Ene. Maňa ikiz oglanjyk dilep berek. Vah balam, netige döneyin, arzuğuna döneyin. Allah can, beýik Allah'ım, men lälemi ikiz oğul ver. Birine Kadir taksın, birine Hıdır taksın. Amin. Amin. Eýýäm siz çykdyňyzmy? Hawa, men howlup ýanna, ilki men düşüräň-de. Gaýdym, ilki Mahmudjan düşürdük bora. Meňe işim ýok. Siz näme diýseňiz şol siz bos. Meniň anna. Ýörüň anna. Aýdym. Kogus erwede bolan näl. Ýöne ejes pahyr bolan bolsady, men seni şolara muhutjak, bir mundan pikirlenmän muhutjak bererdim. Muhutjak. Ýöne gaýynsyz, gazyksız bolýanda. Ine özüm ýetim olana bardım. Gaýynsyz, gaýnatasy kösennime? Sen hem şoň ýaly boljak bolýanmy? Ine 2 sany eltiň baram diýerler. Gördüňa özüm. Bire kerpek taktırmak edecek diye. Oğlacığa meki desteyen yol yarağı. Öyünde de kendirigem yok. Hebeyleksine hili, hoda oluşkodaki. Grizellan pişik yalak bol, taçınam siyik edim. Hıt, cimin eces yal bol. Olluğum ondan şat. Senem şoňa meňde sen näme? Şolar yal bol soň näme? Adamyň boljagam bagşy.
Gece günü toya gatnap, öye gelen o gece deyip ağlap gelsen, menin yüreğim kıyım olmaz mı can kıydım? Ece, yine yaman niyet edip başladın da. Yine başladın da. Ödemgül, gel geç. Näme ol gay? Ağaydı ol navatın oğlu avariya ol ayıptırdı ağay. Vay kim gıydı navat? Ağay sana kutu geldi ağay ay navatın gıydı kul navat. Şoňa navat diýetdi. Şoň oğlu. oğlu edýän. Haqyt ýerden avariya ol ayıptırdı. Vah hey. Gowul ayıptır da. Ağay. Tova dey. Tova dey üç gedek tova dey. Towa. Şu gyýdyň içine jyn giripdir. Muny okut. Hükman okutmaly. Ağay ine seret birinji guda gelip boduldy. O gudany täzeden etdiler. O da boduldy. Ağay soňky geleneme geldi de hana avariya boldy. Tova diýsene. Ağay muňa çiýle düşünür. Özüm ölüň çiýle düşünür. Okutmaly muny. Hükman okutmaly. Üzüm ulgenje. Siz gowsy özüňizi molla Hudaýyň sana. Men okatdym. Uda bolanlar bozlaşdyrýanlaryň içine jyny ýerýämişin. Ağay, dilin ýeňsenden çekersen. Ağay, bu gyýdyň awraýy barka. Bagşam bolsa bir. Din, bir de din. Awraý ýok. Awraýyň barka bir de din. Ağay ödüm öldürgýiz. Gaty görmegin. Gaty göremok. Ececan, men size çay getirdim. Gazygyncak. Ececan. Bolya, sağ olun. Tağaman var. Polya, tağaman işte. Nereden sağ ol. Böyle sağ olun. Indi sen nire sürmeli? İşe gitmeler bolsam öýe düşürem. Polya. Sonra vereyinne. Sonra gyýdym. Sen bagtlymy? Sen täzeden öýlenip öz bagtyňy tapdyňmy? Ejemeň berip bilmedik bagtyny sen täze öýleneniň berip bildimi? Men ýalňyşdym gyýdym. Men ýalňyşym sebäpli sen ejir çekmeli boldum. Meni bağışla gyýdym. Men ýeketäk bir arzuwum bardy. Olam sen bagtly bolanyny görmek gyýdym. Menden başgata çağalaňyň bardyr. Alo. Owa men. Näme boldy? Nire dol? Häzir barýan. Näme boldy? Edide bary bolupdyr. Edid kim? Edid men oglum. Seňem jigiň.
Geç iyi de geç geç. Sen şef. Senem kömekçisi. Bolýa. Oğlum. Ey oğlum, oğlum. Men etmişim, men günäm. Senem jebirini çekmeli boldunmy? Ey Iqbal, Iqbal. Öz jigerinden tap diýdiňmi? Kaka. Sen ýalňyşyň däl kaka. Men ödüm ýalňyş ýöredim. Ödüm ýalňyşdym. Bir naçara aglatdym. Oğlum, sen gepleýänmi? Sen eşdiýänmi? Men mer ejeňe uşlap begen reýin oğlum. Kaka. Ejeme hiç zat aýtma. Ha näme üçin? Men şu adeçen ejem diňledim. Ejem näme diýse şonu etdim. Indi ejemiň sesini eşdesim elok kaka. Men ne dostum bar, ne de ýarym. Oğlum, men bilmeýän zadym mamy? Asyl men bilmeýän zadym kaka. Aýday bilýän bolsaň kaka sen bagtlymy? Bagt näme kaka? Barmydyr bu sorulyň jogabyn tapan? Duruşy bilen sowal nirede haçan? Dünýäň nämedine düşünmän geçen? Bar garyp görüsüňi meni de ýatlan. Dünýäň nämedine düşünmän geçen? Bar garyp görüsüňi meni de ýatlan. Bar garyp görüsüňi meni ýatlan. Ýatlan, meni de ýatlan. Bar garyp görüsüňi meni ýatlan. Sen menden gowtanaýan, sen men üçin iň ýakyn adam. Seni ýitirsen maňa ýaşamak kynşar. Kynçylyk adam taplaýar diýipdirler. Gaýtam gowalar taplanarsyň da. Bilýän öýküleýän. Öýkäňi näden çekmäne taýyn, ýöne gaýrat et dostlaýla. Adama 3 tane dost gerek. Birincisi bile şatlanyp gülmek üçin. Ikincisi gözüň ýaşyny süpürmek üçin. Üçüncüsü el-ele berip öňe gidip kämilleşmek üçin.
Eger şol üçüsini bir adamda tapan bolsaň, onda sen hakyky dostuňy tapansyň diýe akyllar. Maňa çyn dost gerek. Olam men ýan ýollaşym bolmaly. Sen maňa geldim diýip bilmejek bolsaň, onda meni unut. Neke dayhan bolun, ne de bir çopun, ne dünya dayanın, ne yolun tapan. Ömür donu tegmil yamalı. Bir garip görsüňi meni de ýatla. Ömür donu tegmil yamalı. Bir garip görsüňi meni de ýatla. Yetmezlik durmuşa mani berýär. Hem islegilen amal bolsa, islemäge hiç zat galmasa, onda bu durmuş manisiz hem gyzyksyz bolýar. Adam beýnisi aladasyz rahatlykda ýaşama uýgunlaşmadyk. Hemme zat gowy, ählisleg amal bolan wagtynda beýni sehelçejik ýakymsyzlyklar çyşyryp başlaýar. Şeýdibem gam gussa döreýär. Ilym adamlar tanamak, ýagşylyk bolsa adamlar söýmek. Ana şoň çynym çağalaňyzda ilm terbiýe öwreden wagtyňyzda söýmegde öwretmek ýadyňyzdan çykarmaň diýip aýtdy. Ho, güýçli psikologlar. Wi, ýoksa da siz jigiňizde şo psikologa ekseňiz näme? Menim şon pikir etdim. Wah, ejesi var, şondan ýaýdanýan. Wi. Ýedijan ýekiji oglum. Hemme kişden gawanyp ulartdy. Innem ullu kana olanan bolsa çagy ýaly etdi. Ýördiýse ýöremeli, durdiýse durmaly. O çağı kiçilikden sadanna bolasy gelýärdi. Sadan neçe gelýärdi ogluny. Mahym beşim buna. Ertir toy almaly, imitlemeden sana gündüzdüm. Geçiň süýdünden taýarlanan syr, 5 kilo nar. Tulum diýip bir salat var. Ana şon ertirki toýumyzyň menüsine goşaýalyň. Goýa biziň adamyzdan toý etýänlere sowgat bolsun. Eger halk kalasa on hemişe menümize goşup biler. Goşaly. Ýöne naryň mewsime däl bu wagt. Bu madrak düşäýmesen. Geçiň süýdünden taýarlanan syra mardan dat derler. Dogry, ýöne siziň özüňiz aýtdyňyz-da. Biziň toý mekanymyzyň gymmatlygy ýokary hilli üýt göşük tagamlary bilen tapawutlansyn diýdiňiz-da. Bolýar. Aha. Biz şunden başlap toýlarymyzda taýsyz, tapylgysyz tagamlar taýarlap başlardy. Bolýar. Bedeňizden goja bolupdyr. İşleýär. Wi, taňy. Wi, dilim ursun şef. Gençe salamu aleyküm. Vay kovutsan, gelnejeňe iş bitirip geläýipdir. Ha. Oğluň eçesinden ispise gelipdir ana. Ana? Oğluň eçesiniňleden bolsaňa meda Allah gaýmasaňa gençe. Wah, dinletdik. Ýöne spisege mudultdyk da. Ardady borla gençe. Ýöne sen aladasyn etme. Bideýem spisege paýlaşdyk. Gıyňaç öýme matamarlyklara dünýäjan özi boýnally. Bu uzun sanyňam güllejan jemläpdir. Inni näme bizem Kadir bilen ýa-ha toýuň edip bersek ýa-da gyzyllaňy boýnalsak diýäs. Haýsy edeli? Toýala etme gençe. Bedenip toýa gatnaşsaňyz bolýar. Dostum Merkow toý mekanynyň başlygy. Toý ederme garaşyp görnäçe ýyl bäri. Özüň soňup bererin idi. Ol Merkow restoran nerede ýerleşýär?
Arkadaş şähermi? Oňa müň adam yerleşjekmişinmi? Owa lele men goloyda o taýyk bardım, kursoşum ogluny ýördi. Bardım, gaty giň eken, owadan eken. O howluda göçme restorany mı etmeli bolarsyz? Göçme restorana mı ödü içinde? Algır toy hyzmat diýip, ýöne hemme dada bir günüň içinde etsek bolýar. O nähili bir gün toy? Halat geçdisi, teberek çykdysy, alt gulagy bolmaly bora. Owlagan bukça gördüm gerek gel halat geçdim gerek geldi. Hemme toy bir günüň içinde sağlasak boldy. Iyem owlugy dinleýänmi? Ýok, ogluk men diýenme dinleýär. Hemme dada bir güne sağlaýar, toy edýär, toýa gatnaşsaňyz bolýar. Masgar etdi däbi. Anha Kadir körpejigine uly toy tutup bermedi diýerler. Läle gellejeti uly toy tutmady diýdirjek bolýar. Vay borlo lelecan. Ine sen bir hepdelep toy tutdun. Etçilliň, seçilliň, iň soňunda da gelinjek yaraman iş boldy. Şulaň özün dinläýärli. Vay bolýala. Özüňiz gowulýansyňyz ýörgüýdüm. Bedenip toýa gelsek bolýar Vay diými? toýa bir gelin dogan. Bolýar ýür. Biray bilen toy bir sowalyň agdy berse bol. Me, spiseň adam. Toýa barar nisip bolsa, manam goýupdyrna. Algır. Şef. Oho! Kovuşsan! Şu! Gel. Kovmaýadym. Kovmay. Ey dur! Dur! İyi de fiş. Kovuşsan. Ay çek. Näme bolan? Tak. Al. Tak. Virüs. Bunun da kaysana. Gel. Gelsene. Otur. Degendim ay, can ettin olin. Avrupa'da hava soğuk, üşüttürün. Aşı! Dümögde dost. Sana geçeymesin niye? Bağışıklığın Dümögdämi özi? Aa. Hay bolýala ödümög bolsa algyrjan. Geçsinler senden geçýän bolsa. Bolýar onu. Kovmay dost. Ýagsy nähile? Sen nire bu yerler nire? Toýa çakylyp getirdim. Nämen çaklygy? Öýlenýän. Sen özüňmi? Hawa. Tüwelemi? Öýlenýän Aa. ha? Bize de Hudaý Edip etirdin dost. barsa da. Edil sen kiyar toy etmek. Bolly dost bara. Tüwelmemiş leňildi dalpsyň o. Oo. Ahir arduňa edipsiň ha. Allym dost berdiler. Kovuşsan. Seni gördüm de iştahım açıldı. Üç küçük vaatlardan karva kurva edelli. Bolýar be. Misleňildiň eline nahar yemek bar da. Sekundçku diýere häzir. Puluňyzy bilen awray gazanma. Awraýyňyz bilen pul gazanyň. Ine. Kovuşsan. Al dost. İşten açık bolsun. Algyr. On sen ýazdyňmy? Puluňyzy bilen awray gazanma. Awraýyňyz bilen pul gazanyň. Özüm edim. Puluňyzy bilen awray kazanmaň. Awraýyňyz bilen pul kazanyň. Näme? Ýalňyşmy? Puluňyzy bilen awray gazanyp bolanok diýseň. Dogry dälmi? Men düze döýün onu. Ýok, ho gelseň düze dersiň. İyisene ho, iyisene. Al.
Hinglenmeýbi? Hava hava. Hengledilen. Yürüyte hengledilen fir. Sen agyu ady mermer fir. Kurkumin bilen yürüyte yasalan. 24 ayda yasalýar bu Kowsuşan. Men yürüyte Paris'ten alıp geldim bunu. Hiç kime bermen 200 ipbiyorum. Yönü sen gowurun soňgullukdaş. Bilýäňi? Bir çörek 2 bolup çyk bölüşüp çyk ýemis soň taňa da beräýin diýenler. Atýyt göşük. Öýlenjek bolýan bolsaň, palesna. Şunu ýemeli. Sisine de goý. Alor. Nahara çaň gelýär. Meňe naharmysy? Naharmysy? Ýemen sana nahar ýedireň. Akşamlyk naharny. Bu näme? Sen gelle ýeber men aço. Ýüre. Göktepe. Şu wagt gidýärmi? Dagy näme? Gelen soň ýeber bulaň. Ýör. Men eşigim näme? Ýör ýolla salsar. Telefon mal aýda şota. Täzeledingmi? Bergen kardeş diýýär. Hayaty sen bir haber gelip. Süýji bolup durar. Jigim erken. Şuna hara bişiren aş berýärmi? Çagraý da bäl. Memurlar? Ýok hiç da. Salam. Salam. Şunu taýýarladym. Hawa. Men Algyr şef. Gaharyňa iýge berme. Akyl ber. Hile berme. Tagamyňa hile berme. Dağıtmadyňdan öňünçe. Dağıt gördüňüm şu tagammy? Näme sebäp balýal nahar ogul? Menem şonu ýanna. Adyňyz näme? Gözel. Men sizi Paris'e öz master klasyma çağırýan. Şu taýda kontaktlar bar. Hemme zat ýazylgy. Bolýarmy? Men size garaş. Yes. Haýdy näme? Aha, Amelia. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Bayraklarym gutly bolsun. Sağ ol amcan, taňry ýalkasyn. Öýlenýäň-dä raw, nime? Netip bolsa. Bolup berşiňe öýlenjege meňdäno. Gullukdaşyň bilen restoran aýlanyp berdiň. Ay şu bärsiniň naharyny maňa reklam etjek bolup getirdi. Owda da reklamy gerek. Ho, England firi görmedidim men aga. Tagamyň lezzetini duýdydım. Diýäne, owda da reklama gerek. Gerek o gowda da reklama. Gowda da gerek de reklama. Gerek wa näme gerek reklama? Owda da reklama gerek. Üstü bitir bar ana. Owda bolsa men ýerden gözläp tapmalam bolsa, tapýan, alýan, geýän ha, näme gerek reklama? Gerek o gowda da reklama. Ey dur ho agam, dur biraz köşüş. Şo bolşuň wa ikiňizem üýtgemänsiniz. Palta bilen paçak. Kowsuşan, dinle. Seňine sesin emma. Jany sesde ýerine ýetirýän. Adamlara öz aýdymlama. Tanıtmak üçin, eşitdirmek üçin näme etmeli? Toya çykmaly. Yo, bilýän, toya çykmaly.
Şu toya çıkmak için näme etmeli? Aýdym aýtmaly. Aydım ayttın da o men dinlänim bilen bolany halka dinletmek için näme etmeli? Internete ýüklemeli. Ana, şoňa da mahavat diýilýär. Futbol çempionaty gurrun bersene şoňa. Lega kampaniýasyny bilýärmi? Şol barasır bäri oýunjak çykarýar. Şolara da gerek eken mahavat. Olar 6 milyon dollary Lionel Messi bilen Cristiano Ronaldo verdiler. Hersine 3 milyondan diňji bölüp berdiler. Lega kampaniýa reklama näme gerek? Ýoksam şolara mahavat gerek gelem diýip bolýar. Ýöne Bolýa sizinki dogry. Şeydi. Oynalsa gowda. Gerek ağam. Ana, şeydi oyna. Gerek reklama mahavat gerek. Gerek dälemmer diýip gör reklama. Gaýdylar salam. Salam. Şirinjan, ýurjym öýlenýär. Maňa kümüş reňkde şantu gerek. İbram işligem ýüpek bolsun. Bola kiçirek boldy. Neçe metr gerek? Hersinden 2,5 metr alay. Bolya. Hawa, bolly şol. Merjen gelje. Omlelem geldiňmi? Hawa, Ýetişýäňizmi? Oy ýetişega bolýas. Iň jogapkärçilikli işem men öz boynuma alym. Ene, ýurjymyň genanjyda gejek penjegini sizdikkäňiz. Ha, şantuň gowsyn alypsyň. Hawa, İçindäki ýüpek näme? işlik üçin. İşlik üçin gymmatdämi ýüpek? Ile göz etmek aladamy ýoga. Esasy iň gowsy özüňe. Şu penjegini çöwür önüne dağı bara, işligem ýalpylap dursun. Bolýa, seni ýutgaşyp. Hawa, men şeýle-de. Ýurjym bilen primerka geler, jaňa däýer. Bolýa. Gülsenem, maňa şu gerek, şunu açdyň näme? Seret maňa 3 tane öýme gerek, iň gowlaryny saýla. Halat geçdi üçin, bukça gördü üçin, hemem ýerler düşün bolýarmy? Näçe? Ha? Gelnece diýme-de eltiň bolýar anny. Dünýä diýber. Dünýä. Biz halat serpayta edem zoga. O nähile dedin zog? Ejem halat serpayta. Ejenmi? Düşünükli. Bolýa. Ýok, ejem halat toý etmemiz isleýär. Ýöne men islämok diýjekdim. Näme isleýän o? Gowsy sene, şoň üçin hem halat toýum, bukça toýum edem zog. O nähile dedin? Eşikleňi, kowuşlaňy, sumkalaňy setir edip sergilä goýjakmy diýdi. Özüm bukça diýmek, bukmak diýen manyny anlaýar. Onuň çykçak gyýdyň eşiklerini göz edip goýmak gerekkäm köýtýän. Sana gerek der bolsa da maňa gerek oglak. Demi görsünler he? Görüp bilmedigiň gözü çykdyn. Bolly. Mene şu üçin alýan. Elekrekden saýla beren oda bolýar. Ýok. Oglajygma da gowlaryndan merjek. Gıydılar gelin üşelin, toy bağını işelin. Çağılaca, bukça gerek derece. Gıydılar üşelin, toy bağını işelin. Çağılaca, bukça gerek derece. Ak şekerler yayradın, ak çeynekler kaynadın. Can zoramın toyunno, bilvilleri tayradın. Düğmeleri düngürdep, şelpeleri şıngırdap. Zoram geliyor şaylanıp, ödüllerden taylanıp. Gıydılar gelin üşelin, toy bağını işelin.
Lele? Lele? Uy, derde misin? Men seni hemme yerden gözläp ýörün. Ýöre, gelin al çygaryp dura. Ýür. Men siz bilen galaýyn. Niye men galmasy? Gelin getirmäni gitmesem bolmazmy? O ne men galmasy? O ne men galmasy? Sen odan bolup bu toya hemme adamdan köp garaşdyň. Odan bolup gelin getirjek diýdiň. Şuny kıyas uğradypdyr şoför. Ayrılışmak hakkında arda. O Germanya işlemene gitmeli. Yaşmana gidipdir. Kim bilen yaşayacağım belli. Nikah yüzüne uğradıpdır. Getir eline. Getir verik, getir eline. Sen kıyaf yitirendir mi edeceğim? Sen içinde kıyafın ikisini yürü vurup doğrar. Bana dünya ayttı, özlerim ikirci diye. Oğlancık, inşallah. Eline alarsın oğlun, kıyafın 3 tane oğlunun icedi olursun sen. Onun gidecek yeri var mı? Sabır Rahman'dandır lelem. Sabırlı olan balam. Yür, yür. Oğlacağı getireli, gelinimizin ayağı düştün. Kısmet beni yitirdi, gülgün soluyun ağma. Bağlaksılır mekani, düştüm mışkı ummana. Kısmet beni yitirdi, gülgün soluyun ağma. Bağlaksılır mekani, düştüm mışkı ummana. Gidip yar duş etsin,
Salam. Salam. Kim şef? Min. Vay, ine, şu şef. Yankı toydakına har kim mişirdi? Vay, qaysı nahar o yerde nahar kene? Avokado soslu balığı. Ine şu pişirdi. Hava men pişirdim. Siz pişirdiniz ha? Algır şef. Siz bana gerek. Baktım çok dödün. Yeryaller gerek. Balyalı, şedevr. Koğuzcan, bagtly bolsun. Sağ ol. Gelin ayağı düşümlü bolsun. Tamam. Indi men sana iki tanecik sualım var soraýyn. Anay. Birinji perdendin gyýyz bolsa adyny näme goýjak? Birinji perdedim gyýyz bolsa ejemiň adyny nakardym. Birinji perdendin ogul bolsa adyny näme goýjak? Qakamyň adyny nakardym. Inni öý görkü goňşy, toý görkü bagış diýilýär. Bu aýtgan näle garaýam? Men pikirim toyun bedegi märeki. Toya gelen mihmanlar toy bedeýärler. Men öz pikirim. Onda bag tardyp edýän bagly ýaşaň. Oglanlar, emmeňde sag bolun, hyzmatyňyz üçin sag bolun.